السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيع المذنبين محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Büyük Pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve bir kışın gecelerine soğuk havalarda Resulullah'ın mübarek yaşayışlarından eşitiriz, derslerini alırız. Dinimiz dünyamızda avatlığa sebep olur deyip gelipseniz Huday izzetini de arttırsın inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, içerdaşlarımızda muhabbet, ulfet bulup da dinimiz, dünyamız avatlıkta yaşayalım inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmeten lil alemin, Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 59. yaşında mübarek bolan vakıalardan geçen haftede Allah Teala'nın köklümü bile geçipti. Peygamberimiz bir neçe sahabalarını 100 neferlik, 200 neferlik, 30-40 neferlik Medine-i Münevvere'nin devrindeki ovalara ve daş yerlerdeki ovalara ve tayfaların üstüne sahabalarını iyi veripti. Ama bir gecede de bitir mühim ulkan vakıalar var ve çından esasi içinden almalı dersler var. İnşallah Huday köklüdüğünden hizmetine de yetirelim. Şun kuvurun 59. yaşındaki vakıa. 2 yıl bundan odal, yani Peygamberimiz 57 yaşındaki bir vakıa oluptu, faciatur raci' deyip. Faciatur raci' yani Peygamberimizin 10 sahabasını hemun türü 100 nefer daşını alıp öldürüp şehit ediptiler. Yadınıza düşse Hubeyb diyen sahabada durun ben bir 2 rekat namaz okuyayım deyip namaz okuyundan sonra öldürüp şehit ediptiler. Şol 10 neferdiler. Peygamberimiz 57 yaşındaki şu 10 sahabasını Beni Lihyan diyen taifan adamları Peygamberimizin 10 sahabasını şehit ediptiler. Qav düşünmeli görürün abi. Oham 2 yıl sonra, yani rahmetül lil alemin Peygamberimiz 59. yaşa yetenine muğiyeti görüye, fırsatı bilye, şol 10 neferin kanını soramadan çüreyim 200 sahabası bilen çıkmakçı oluyor. Hemen türü 10 sahabasını Benu Lihyan taifası şehit ettiler.
Delili näme şon öldürüllerini bilmeden çüreyim. Peygamberimiz inni forsat bilye 59 yaşında ka. 60 yaşı bir yaş kem. ولما انتقل المسلمون من دور الدفاع إلى دور الهجوم وأصبحوا يمسكون بأيديهم زمام المبادرة حان الوقت لتأديب بني اللحيان. مثل mallar inni güç geldi, inni defai dövr geçti, inni hücumi vaktlar geldi, inni İslam yayratmalı vaktlar geldi. Resulullah can eylem ediptir, hadirçek sahabalarına Şam tarafa gidecek deyip. Hiç kimi belletmeyenler Benu Lihyan tarafa, ol 10 neferin kanun soramana gidecektiğini belletmeyendir. Ta ola haberli olup, kaçıp gitmesinler deyip. وكانت ديارهم متوغلة في الحجاز إلى حدود مكة المكرمة. Benu Lihya'nın da taifası uzak gittiyenmiştik ta Mekke varyanca. Aham Peygamberimiz 200 sahabası bilen 59. yaşında kaşana uğranna gayralin gittiler Medine-i Münevvere'den. Şolon taraflıyın uğramaya. 20-30 kilometre gidenden sonra innin mesirin evez ettiye men Benu Lihyan tarafa gidip şol 10 tane sahabamın hakkın sormana gidecek diye. Aham Resulullah can aleyhissalatu vesselam uğramakçı veliye ve uğraya Benu Lihyan tarafa. وكانت أرض بني لحيان تبعد عن المدينة المنورة أكثر من 200 من الأميال. أكثر من 200 من الأميال. Şol barıp Peygamberimizin soracak taifası Medine-i Münevvere'den 200 mil yani 350 kilometreden kan fasilası varmıştık. Ey mümin Müslümanlar, Medine-i Münevvere bilen Resulullah'ın uğrayan yeri Medine-i Münevvere'den 350 kilometreden kan fasilası var. Şu öz yurdundan fikretten var 350 kilometre yere kaşın barmalı. Diye bilen at bilen zahmetler çekiliptir ha dininden çürüyüm. Onun içinde de Resulullah canın öğüdü var. O da yaş 30 mi? 25 mi? Civan vakti mi? 59. yaşta gayrat var Resulullah'da. Aleyhissalatu vesselam. İnşallah iştemin bir medyesini görürüm değil. Yollu tükenma mı? Yollu daruhane var mı? Yollu kumakay evveliyeli var mı? Yollu birdat bozu nem etmeli. Dirman mı yollarda? İn sadece zatlı bir onş gitmeli ha. Killağırlık, ayak dövülmek, bir heyvan birdat evlerinden çıkmak, hem taraftan. Özlerinden yaltalık ve korkukluk közmeni Bismillahirrahmanirrahim Huday arkamız deyip uğramalı. وعندما وصل النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى بطن غران ترحم على هؤلاء الشهداء ودعا لهم. Oham Peygamberimiz uğrattır 200 sahabası bilen ol 2 yıl bundan ozal 10 sahabasını hemen türü öldürüpdile kafirla. Şu takbaranna Resulullah can şolon öldürülün yerine yetenini sahabalar bilen konup düşüp şolara bir dua etipdir Resulullah can. Hayır dua. Hudaya ruhlarını şad et. Hudaya şolon günahlarını mağfiret et. Men 10 sahabamın derecesini bölend et. Hudaya şolon derecesi cennette ulu olsun. Bundan anırda gönülmek bolormay Resulullah'ın hayır duasına hususi at tutulup dua edilmeli. Hem zaten şu dünya değer olmalı. Bu değer dem. Hem zaten alıverdi biri verilir değer ha. Mümin Müslüman da Allah. Hem zaten iyi biçip yatıp gitmek değer ha. Bir ahiret de baha. İnsanın ruhları koşulmak bir günne baha. İnsanın bir aleme berzakı da baha. Yani kıyamet bilen şu dünyanın arası da baha. O şu mahal dünyadan geçip giderler, kıyamet bilen şu dünyanın arasında, ona aleme berzak diyeler. O bir vakti kıyamette bahar ahim.
Olar şu dünyanın yaşayışından gidipdirler Resulullah'ın diyen edip, yani Resulullah'dan şolan öldürülen yerine yetenine hay çöküp düşüp şolara var hayır dua etipdir Resulullah'dan. Aham yine anriqlin uğraptır Benu Lihyan tarafa. Emma ve kânet Benu Lihyan ala gâyeti tayakkuz. Benu Lihyan taifası şu öldürülleri veri tamam yollarda, defelerde adam koyup, casus koyup, novalaştırıp bir vaxtça Muhammed sahabaları bilen aleyhissalatu vesselam gelip bizden hakkını soramasın deyip mıdam casus, mıdam adam, mıdam bir gözlep duran adam koyuptırlar. Bunun koyan adamları bunları Resulullah'ı ve sahabalar görüp yortup Benu Lihyan'a haber veriptir. Mümin Müslümanlar uyuşup koşulmalıp geliyorlar deyip. Hatta insahabu minha farrina ila ruusil cibali. Aham yankı ol sahaba 10 sahabanı öldüren kafirler Resulullah sahabaları bilen geliyorlarını eşitip hele yoğlan uşakların yurtlarını epberip dağlan uzuna kaşın kaçıp gidiptirler. Aham Peygamberimiz barıp şolon yurduna barıp konuptur. Ve akame sallallahu aleyhi ve sellem bi ardihim yevmeyni kamileyni. 300 kilometre, 350 kilometre yollar geçirip Resulullah'dan şolon yurduna varıp konup 2 gün bitin kamil şu tadı duruptur ta bir yüzlü bolya anca. Oham bir dağa kaçarlar gelmeyenlerle. Oham Peygamberimiz 10-10'dan 20-20 30-40-40'dan şu 200 sahabaların dağların üstüne iyi veriptir. Dili olsun, ölü olsun tutup bileriniz getirin bana şolardan deyiptir. Oham bir sahabalarda bay rahmetler çekiptirler. Emme bir neferde tutup bilmeyendirler. Olar öz yurtları olansan bu kunmalı yeri, qabat yerleri, avakları ve kevakları bilip hulasa hiç ikonun içinde bir neferde tutup bilmeyendirler. Hele yoğlan uşaklarına da haber atılmani, zat değilmani, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam onu da ikun qalıptır şu tada. Neham için? Ton Benu Lihyan taifatı var uzak, kan taifa, Müslümanların kudretini köykülmeden çürüyüm, barıp kalbi düşmanını de, düşmanın mantıqasının doğru içinde de bizim oturmanı inni gücümüz bağdır, önkü zayıf mıkadiyaman, inni her kim yağdayı kudretuzu orta çıksıllığını belletmeden çürüyüm, 2 şu tadı Resulullah'dan 2 sahabasıyla qalıptır. İnden beylep, kudret-i İslam'ın eteğine bolmalı olarsınızlığını sabit etmeden çürüyüm. Hem Benu Lihyan taifağa ve hem beyleki Araplan arasında. Oham 2 şu tadı Resulullah'dan sahabalar bilen qalıp, izinden yeni bir Resulullah bir bername döküyor şu tadı. Ey mümin Müslüman doğalla bir 2-3 dakika bir ders alhayılışından. Peygamberimiz neçilenci yaşında? 59 60 yaşa tap diyelim. Yani dakik aydıp 59 yaşta. 59 yaşın içinde adam 350 kilometre yağdayı necere yaramalı? Hop yaraptır, Huda kuvvet verdir, hak görürün. Şimdi Resulullah'dan sana bana ders vermeden sürüymüş işi ediptir. Yoksa Medine'de de işken, sahabalarının arasında kalıp, barın gayrat edin şu 10 neferin kanını soran deyip, sahabaların iyi verse, geçen hefte geçenler, 700 kilometre yere kaçın sahabaların iyi verenlerine sahabası gitti. Emme Peygamberimiz sana bana şunu düşündürecek bolya, din görürün, ulukan görürün. Din görürün, dünya görürün değil. Din görürün, ehemmiyet vermeli görürün. Şayet dinden çürüyüm, 1 gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün ya kan ya ağ, şayet oğlan uşağından daşa düşmeli varsın. Din gürrüğünden çürüyüm, gayrat etmeliğini belli et diye. Bir bahana, ay mena oğlamak, ay mena yaşım ulaşıptır, yaşım 40'dan geçiptir, yaşım 50'den geçiptir, men 60 yaşım dövrüğünde, ay gayrat edin canı oğullu deyip, oğulları havale dakana, ödün bilmeyen şık olup, qala qamalı del deydiği daşı. 59 yaşında padişah olup oturmalı Resulullah'dan aleyhissalatu vesselam. Dinin çürüyüm gayrat etmeliğini Resulullah'dan belli etiptir da. İhlas etmeli de. Bütün ümmetinden çürüyüm.
kepleyen ve iştihallerden çürüyüm, ahun ve karaçıdan çürüyüm. Çofan çolqer kim olsun? Mümin Müslüman olup, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen adam, dine gayrat etsin deyip Resulullah'dan şun ders veriyor. Yani şunu Resulullah'dan bir de ders veriptir. Men meri deyip, men yaşulu deyip, bulan hemmesi bahanadır. Etcek diysen başararsın, Huday adama gayrat veriptir deydiği de. Yani, Huday için nasihat, bir adacık dinimizden çürüyüm, hizmet edeylin. Malın menen, dilin menen, mümin Müslüman doğanın elinden tutmak bilen, ulamalın nasihatin eşittirmek bilen, özün beyanın qowu olsa tarafa düşündürmek bilen, doğancığım, dostum, daim, yegenim, çıkanım, haram zatta adam verir çıkyandır, dünyası bibat bolyandır, ahireti bibat bolyandır. Gel Allah Teala'nın ışkını gir, Allah Teala'nın dinini gir deyip, Müslüman doğanımızın elinden tutmak da bir hizmettir. Hudaýyň halalyny halal bilip, Allah Taalaň haramyny haram bilip ýaşaýlyň diýip-de doganyn menen, gatnaşýanlyň menen, dostlugyň menen oturşaňdy gürrüň etmek dine hyzmatdyr. Ýöne ay bolardy diýip-de gelip beren ýerimizde bir mikrop bile tataşakana, biri yıkıp, bir bimarstanda ya öýde yatırakana, ondan meýlep dine hyzmat etip başarmany, nämetçimiz mümani aldyrat tutup dünýeden geçýärlerden bola gamaýlyň. Kim tezmin etip bilir öğüdünün selametiyetini? Haysi bir pizişki mahir, öktü düktörün olsun, haysi bir alim olsun, profesör olsun, bilimli olsun, katı bihdaş, araçsalık riayeti diyen olsun, ya etmeyen olsun, men salim giderim, bana marizçılık gelmez deyip tezmin etip bilir mi? Tezmin edecek bolsa, kan adamlar, kan bilyen ve bilmeyen adamlar var, tezmin edecektiler, ama ellerinden zat gelmedi. Hudaý Taala bir mikrop ýiberiye, onda bari powluk manjyk bir ýerinden ýaşyp göwermän durýarlardan bola gamaýyn. Ya bir tesadüf bilen bir zat bilen bu külli dünýeden geçmek hak. Dinimizden çürüyüm bir gayrat edeýin. Hyzmat edeýin. Çalynmakça jahan çyrşygy artar. Haçan karar tafar göňül jem bolup, ahiret işin görümünden el götür, dünýäni kim tutdy? Öter güm bolup. Mahtun oluşan beter qawaydypdyr şu hölegini. Dünýäni kim tutdy? Öter güm bolup, dyrnak bilen dağları dilen Benican, suwy ýeli hükmeýligen Süleyman. Hani ol İskender Rüstem Pehlevan, sen dünýäni tutajaksyň kim bolup? Sen dünýäni tutajaksyň kim bolup? Sen dünýäni tutajaksyň kim bolup? Ay gerek, ay zindigi, ay gerek, ay zindigi. Oğlan şoňda ýetişeýliň, Resulullah jan ýetişýänmişdik. Oğlan şoňda mehabbet edeýliň, Resulullah jan mehabbet etýänmişdik. Kemin goýmaýlyň, Resulullah jan kemin goýmaýanmışdyk, elinden geleni edýänmişdik. Emma din gayratyny ýadymyzdan çykarmaýlyň. Dini hyzmaty ýadymyzdan çykarmaýlyň. Resulullah janyň wagt gayratyny örsene, ýöne öwürläp durmaly. 59 ýaşynda hyzmatyny gurrun ýerine alyp gideýliň. رأى النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أن يغتنم فرصة وجوده صلى الله عليه وسلم قريبا من مكة المكرمة. سبحان الله gayrat bak. Resulullah canın gayratına bak. Beni Lihyan taifan içinde kalıptır 2 gün sonra sahabalarına näme diýipdir? Birce 200 ýany sahabasy var. On soň şytak gellik diýipdir. Mekke'ye Mukarreme 100 kilometre galy diýipdir. Ýöriň uğraýlyň Mekkeň golayna diýipdir. Gayrat baha, gayrat ba, sana maňa gayrat ders berýär. Uğrajak Mekke'ye gaşyn, Mekke'ye girjekkäden ha. Ýöri Mekkeň golayna baraýlyň diýipdir. فتحرك صلى الله عليه وسلم بجيشه حتى نزل صلى الله عليه وسلم بوادي عسفان. Wadi Usfan diýen ýere baryp Haram-ı Mekke'ye girmäni 60-70 kilometrliginde mahul Mekke-i Mükerremen golaylygyny baryp Resulullah jan gonypdyr sahabalary bilen. Ve hunaka isted'a Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh. Bah. Ey Ebu Bekir barik gelipdir. Ve a'tahu 10 fawaris ve emarahum en yetaharraku nahwa Mekke'tel Mükerreme. Ey Ebu Bekir Siddiq
O näne dayaw atçaf bilýän, atçurp bilýän jawan oglanna ýanyna berjek diýipdir. Bir de ştada qonluk qaljak diýipdir. Sen 10 neferde ýanyna Allah mahul Mekke gaşyň golyla diýipdir. Mekke adamlary eşitsin sen gelilliňi, ulukon bir goşun geldim qadip, Mekke adamlaryna bir gorku düşsün diýipdir. Bu mümin musulmanlara bir gayrat gelipdir. Mekkeň döwrüklerini da bir hyýal aýlanyşyp bälilerini bir sabit edýili şolara diýipdir. Medine-i Munawwaradan, merkezi İslam'dan 400 kilometre daşlıkta aylanıp bäla. 400 kilometre daşlıkta aylanıp bäla. Öt şehrinden 400 kilometre daşlık fikretdi var. Din deyip, Huday deyip, İslam deyip, Huday tanımak deyip, din için gayrat deyip, din için zahmet deyip, zahmetler çekilipdir ha dininden çirip. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da 10 nefer yanına Resulullah'ın belirlerini alıp Mekke-i Mukarreme gaşyn uğraptır. Bärräginden harama girmän gaýtmalylar. Hatta wasala qariban minha fasami'at Quraysh bizalika fazannat anna an-nabiyyal Mustafa yanwi gazwaha. Mekke adamlary, Mekke-i Mukarreme adamlar görüp Mekke'de ulgulu bolupdyr. Muhammed gelýär, goşuny bilen bile diýip aleyhissalatu vesselam. O görünler ýok da. Bir ulkan gorku düşüp, zarçylarda qygyryp bir urş bolsa bolamaly diýip Mekke-i Mukarreme'de ulkan görünleri bolup. Aham Hazreti Ebu Bekir Sıddık aňypdyr ki Mekke-i Mukarreme'de şizili görünleri bar. Wezifem bitirdim diýip Resulullah jana gaşyn ýene-de emniyet bilen, saglyk bilen ýuwaşdan öwrülip gelip Resulullah janyň ýanyna gelipdir. Fataharraka sallallahu aleyhi ve sellem aidan ila al-Medine'til Munawwara ve kanat gaybatuhu anha 14 yawman. Aham Peygamberimiz 10 sahabasy gelenden soň ýöreň inni Medine-i Munawwara gaşyn, Idimde gaşyn öwrüleýliň diýipdir. Näçe kilometr? 400 kilometre inni gaýtaýyna gitmeli. 400 kilometre. 20 gün, 25 gün bolmaly şey. Ýöne senetli tarih kitaplarda aýdypdyr, 14 gün boldy Resulullah jan Medine-i Munawwaradan çykandan täbbarýança. 13, 14 gün, 15 güne barmandyr. Yani ýoly kan istirahat etmändirler. Yani 400 kilometre gitşin gelşin 800 kilometre bolýar. 2 gün belin hyýanyna galdylar. 10 günüň içinde 800 kilometre geçirdiler. Piyada at bilen diýe bilen gijuny çaf bolýarmyn heme diýe bilen. Kerwan mol gitmeli 200 nefer. San köfelligiçe gurrun köfeliye, san köfelligiçe zahmet köfeliye. Demartanyň derdartar diýipdir köňeli. 14 günüň içinde Mekke-i Mukarremeň düýüne baryp zahmetler çekip ýene de ýygyny Resulullah'dan öwrülip barıpdyr. Kan billuli istirahat etmändirler ýoklar. Be her hal Benu Lihyanyň bir neferde tutup da bilmäni ýöne şu 10 neferiň ýykylan ýerine haýır dua edip Resulullah'dan öwrülipdir sahabalar bilen. Hem de gözü bilen gördü Mekke-i Mukarremeň ýollaryna. Emma şu 6-njy ýylda yani Peygamberimiz 59-njy ýaşynda gysgarak geçireýin enemiz Hazreti Juwayriye bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zenanalarından bolýar. İbn Cerir Tabari, İbn İshaq ve İbn Arabi ve bir tofar tarihi ökdi ulamalar aýdýar şu waka, şu izdivac Resulullah jan 59-njy ýaşynda 6-njy ýyl boldy diýip aýdýar. Muhtasar Mufid suratyny inşallah hyzmatyna ýetireýin. Ve kanat Juwayriye radiyallahu anha بين الأسرى فوقعت في السهم لثابت بن قيس رضي الله عنه. Gazwat-ı Merisi diýen gazwada kan adamlar esir bolupdyr. 100 nefer daly. Enemiz Juwayriye de şolaň içindemiş. Oham bir esirleri sahabalara paýlanýa, özüne hyzmat etdirip de başarýalar. Yok, bir miktar pul ver, oham gitýäň diýip de başarýalar.
yok Hudaý üçin azat dipdi başarýaly. Tutulan kafirlerden. Ohan bir enemiz Cüveyriye sabit diýen sahaba düşüpdir. Ohan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna gelipdir enemiz Cüveyriye. Ohan aýdypdyr: "Ya Rasulallah, ana Cüveyriye binti Haris وقد أصابني من البلاء ما لم يخف عليك فجئتك أستعينك." Ey Resulallah, bana bir müşkil düşüpdi. Bir miktar pul versen sen azat edeyin diýip aýtdy. Fidye diýip aýdylýar ona. Sen bana kömek etsen şondan çürüm geldim diýipdir. Emma durşuna hikmet bolan, durşuna ilm bolan, Allah Ta'ala'n buyruğunun eteğinde yaşap veren ve Allah Ta'ala'n edip ve terbiyet vereni olan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Fehelleke fi hayrin min zalik." Qawrak maslahat aýdyňmy sana diýipdir. "Näme o ya Resulullah?" diýipdir. Onda Peygamberimiz aýdypdyr: "Men sana kömek edeýin" diýipdir. "Sen bitin mümin musulmanlaryň eneleri boljak-my? Men izdivaç edeýin sen bilen" diýipdir. "Hawa" diýipdir. "Enemiz Cüveyriye, qawqul hasim. Men amada" diýipdir. Resulullah jan kömegini edip enemiz Cüveyriye bilen izdivaç edýän. Şu mahalatçyly öňkü enemiz Zeynep bilen izdivaç edenni gurrun bolşýany kafirlaryň bir aýyp eden zadynyň birisi Resulullah jana bir zinany kömek dilep gelenini on kömegini bitirip de izdivaç etdi. Indi şolaň aýdyşy kafirlaryň şehwetiniň üstü bilen gowurup hewes edip ally diýilýän bir gurrunlary bar. Emma men Hudaý üçin bidun taassub haqiqat jogabyny aýdyp bereýin, insanyň magzyna we jonkuny batýan bir haqiqat gurrun. Resulullah aleyhissalatu vesselam olukon hikmetler bilen enemiz Cüveyriye bilen izdivaç edýär. Üstüne düşýän wakany var. Üstüne düşýän bereketi var. El-berekatul ula min et-tezawwuc. Kharaja al-khabaru ila an-nas anna Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem qad tezawwaja Cüveyriye. Ohan bir Medine'de ýaýrapdyr ki Resulullah aleyhissalatu vesselam enemiz Cüveyriye bilen izdivaç edipdir diýip. Cüveyriye enemiziň de taýfasyndan 100 nefer dagy sahabalaryň eline, oň eline 100 neferiň eline dagy esir bar. Hemmesi de kim? Enemiz Cüveyriyeň taýfadaşlary. Sahabalar eşitipdir, Cüveyriye bilen Resulullah jan izdivaç etdi diýip. Sahabalar näme diýipdir? Faqala al-ashab أصهار رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرسلوا ما بأيديهم. Ey bular näjir adamlar ey? Ey bular näat Resulullah jana mehabbetleri varmıştı. Sahabalaryň eline esirleri var da. Sahabalar näme diýipdir? Elimizdäki esirin taýfadaşyny Resulullah jan izdivaç etipdir. Peygamberimiziň kudretyny biz elimizde esir etip saklamaga haya edýäs, azat diýipdirler. O da şey diýipdir. Öýünde bir nefer Medine'de esir saklamaýanlar. Resulullah janyň zinanasynyň garyndaşyny öýde esir etip saklap biljekler diýipdirler. Ey Peygamberimiz şolara büýüripdirmisiz şeydiň diýip. Ey Peygamberimiz şolara geňeşipdirmi şeysiňiz gowy boljak diýip. Ey Peygamberimiz şolara ihtiyarlaryna goýupdyrmy özüňiz bilýäňiz diýip. Hamun eşitipdirlik Resulullah jan enemiz Cüveyriye bilen izdivaç edipdir. Wy elindäki esir Cüveyriyeň garyndaşlary bolýar. Azat bar gidiberiň nämeseňiz diýipdirler. Nähat bilen mehabbetleri bar. Ewliya diýip şolara diýmeli. Sofi diýip şolara diýmeli. İşan diýip şolara diýmeli. Teberrük diýip şolara diýmeli. Asfiya diýip şolara diýmeli. Hudaý zikretýän diýip şolara diýmeli. Hudaýyň dosty, Resulullah'yň dosty şolara diýmeli. Ayet inipdirmi? Azad edin elinizdäkini. Ýok, Resulullah'yň zinanasynyň garyndaşlaryny elimizde saklap biljekler diýip derrew göberdirler. Azad diýipdirler. Peygamberimiz şolaň eden işine hoş bolmazmy? Resulullah jan honça bolan nädirmy? İzini görsene.
enemiz Cüveyriyan kafirlardan çürüyüm, bu biz de bilmeden çürüyüm. Evvelin bereketini var, esirlenen de azat bolupdyr. İyili. فجاء الحارث والد جويرية فأسلم. enemiz Cüveyriyan dadesi gelip Müslüman bolupdyr. وحيال هذا العتق الاجتماعي دخلت القبيلة كلها في دين الإسلام دين الله عز وجل. وهم من طائفة اشتبتر كشون أسيرلن همت آزاد edildi deyip. Enemiz Cüveyriyan taifasının bir nefer qalmanlar kafirliğinna hemmeti gelip Müslüman bolupdyrlar. Hemmeti gelip mümin Müslüman bolupdyrlar. Aham kafir şu bakilçılığı götürüp bilmeni Resulullah jana ayıp etýärdi. Enemiz Cüveyriyan bereketini görrüňe denaqa. Resulullah jana oň bilen izdivaç edip, oň taifasının şudur şu mümin Müslüman bolup, Allah Taala'ny tanıyan insanlar bol, onu görrüňe denaqa. On qowwurtdyr, şehwetini üstülen alypdyr, nauzubillah şikepler aýdýa. Resulullah jana ayıp etjek bolýar. Onu ulamalar misal aýdýar-da, bir adam ýalfyllap duran güne düşman bolsa, näme bolar? Ya özü bukunup bir qara qiyere girmeli bolar. Yok güne ýoksa da dol, güne beddua etmeli bolýar. Güne beddua edeni bilen dogman galarmay gün. Bir adam günün düşmanı boldy da, naýda atyp, ya ok atyp, ya tuptan qatyp, ya şoňa beddua edip, dogdurman saklap bilermay. Başarmaz ahir. در شب مهتاب مهرا در سماک السگان و او ایشان چباک. در شب مهتاب مهرا در سماک آی یلفلاب تو قرن خیجه حال گویون ده آی یلفلاب تو آی السگان و او ایشان چباک. آی ات ایرون ننامه ایرمه ننامه آی گورن اقدمه ونی آی یادا آیین یارتن ات قفرب alacak mkam qafıp başaramaz. در شب مهتاب مهرا در سماك السگان او ایشان çebak. هو نمیش و آین deyipdir. Ber kafirde هو etqalan galar Resulullah janın bir mübarek işinin berahberine. Biz evvelki bereket esirler azat bolupdyr. İkinci bereket kavm şudur şu musulman bolupdyr. Bir 2 daqiqalyk ders alaýyn iýdin alyp gideýin. Ey mümin musulman, ey şu zamanda yaşayan mümin musulman dogan, ey nagat sahabalar kan sogap işetýänmişdikler. Bir mehabbetlerinin bir guşesi haşy, bir etýän gowluklary bilen bir taýfam şudur şu musulman mollaha. Bir pasyk adam tawap etipdir daha, bir kafir adam musulman bolupdy. İşler sogaplarını güzüň alyp, biz falan wagt falan sogap iş etdik ahim diýip bilir aglan hakly. Bilen aslan edin sogapları ýatlaryny düşenek. Bilen gözleri öwdedigini, bilen gaýratlarynyň ýokurdadygyny. Ha bir falan muga bir taýfam şudur şun musulman etdik ahim diýip eger ýatlaryny düşenek. Janlaryny, mallaryny gurban edip ötýili aglan akla. Qadimden aýdypdyrlar ulamalar, hoşbaht gününün Hudaýyň dostuny tanıjak bolsaňyz, mydam sogabyny ýadyndan çykarar, mydam günäsini ýada salyp gider diýipdir. Elbetde şol adamlaryň başy da bila. Tekrar edeýin. Qadimden ulamalar aýdypdyrlar, Hudaýyň ýanyna ewliýa adam gününün insanlar tanıjak bolsaňyz, sogabyny ýadyndan çykaryp gider, mydam günäsi ýadyna düşüp durar diýipdir. Elbetde şol adamlaryň başy da bila. Onun için şizirik gayratları bolansan, din İslam köp tutmağa sebep bolan insanlar da. Onun için Peygamberimiz aýdypdyr, hayrul quruni qarni. Yerin yüzünde behterin zaman, men zamanımdır diýipdir Resulullah jan. Hayrul quruni qarni. Behterin insanlar men zamanımda ýaşapdy diýipdir. Fakat şu sogaplarynyň özünde boljak. Bir döwür tesbih sana oturman görrüňi däl haby. Bir gün nefil arada tutdymyň görrüňi däl haby. Bir 2 rekat namaz okuydym görrüňi däl. Men olar kiçeldi aýdamak, nauzubillah kiçeltmeden o zatlary. Emma bilen gaýratyna aýtjak bolýar. Näjirip bir taýfan şudur şunyň musulman bolmagyna sebep bolup, muny neger agzap döwle, ne görrüňe salyp döwle, ne bil falan etýäsip gürläp ötýärler. Aýtam ö gaýratlary bilen. Emma geleyliň Resulullah janyň ýygyndäki ýagdaýlara, mübarek ýaşaýyşyna. Biz enemiz Cüveyriye
radıyallahu anha bir de bereket bolup düşüpdir. Hem kavmına ve hem alem cihana ve hem İslam'a. Emma Peygamberimiz 59. yaşının ahırlarına, yani baş ayda Kurban aydan önce diş veripdir. Ra'an Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem fi'n-nevm ennehu sallallahu aleyhi ve sellem dakhala Mekke'tel Mukarreme آمنين محلقين رؤوسهم ومقصرين وأنه دخل البيت الحرام وأخذ مفتاحه. Resulullah can diş veripdir, dişinne Mekke-i Mukarreme vardır. Dişinne Kabe'nin açar elini, dişinne Kabe'nin kapısını açıp, şu dişinne de Kabe'nin içine gir ya, o tavaf et ya, o sahabeler bilen aylanıptı. O tavaftan sonra sahabelerinin bir tufar saçlarını siyir ya, o bir tufarları kuta et ya, qis kalt ya, yani umret ya la, hac et ya la. Resulullah can begenip oyanıptır. Begenip turuptur. فأخبر صلى الله عليه وسلم بذلك أصحابه. Sahabelerine haber veriptir. Ey sahabeler, men diş verdim, dişimde Kabe'nin açarı men elimde deyiptir. Ey sahabeler, ola kan hoşluk boluptur. Resulullah'ın dişi be. Muhammed Habibullah diş verdi. ففرحوا بذلك فرحا عظيما. Medine'li begentu 6 yıl ver gidip bilen akla. Resulullah geleni veri kafirle koyuna. Mekkeli onun önküden meter, olardan meter begeni öyle. Olar Mekke'de oluptırlar. Olar Mekke'de yaşaptırlar. Kabe'nin muhabbeti kalplerini, vücutlarına bak. Etlerini ve kağallarına bak. Mekke'nin görürüne ha. 6 yıl ver giyip bilen akla. Resulullah'ın rahmet çeken yeri, Peygamberimizin dünya gelen yeri, onun dağlarına Peygamberimize peygamberlik verilen yer, onu 3 yıllap giycetin günlüğü edip rahmet çeken yer, 3 yıllap oğlunca rahmet çeken yer, ve 10 yıllap Safa dağının üstüne çıkıp kıygırıp Resulullah'ın ödünün peygamberliğini ilan eden yeri. Hem sahabelara bir hoşluk boluptur. فأخبر صلى الله عليه وسلم أصحابه أنه يريد الخروج للعمرة. Ey sahabalarım, men umret mane gidecek, her kim gidecek bolsa azat diptir, men bilen diptir. Ey sahabalarım, men umret mane gidecek diptir. 2000 sahabak yakin teyyar olupdurlar. Fetecahhazu lis-sefer. Aya kılıç, eslihe almalı mı yallarına? Resulullah can alman deyiptir. Şimdi Medine'den ihram'a gidecek deyiptir. Medine'den ihram ağlap, ihram doğanını giyip, lebbeyk Allahümme lebbeyke, lebbeyke la şerike leke lebbeyke, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Medine'den aydı gidecek deyiptir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün ümmetine ders edip müdam haberdar olmalı, tevekkül Hudaya etmeli, ama öz esbabını da almalarını belirtmeden çürüyüm, bir neçe diyeli ve atlı sahabalarına aydıptır, yarağı yüklep koyun, yanınızda alıp gitmeyin yönü deyiptir. Gerek olsa şundan alamalı olsun deyiptir. Müdiriyet baha, müdiriyet baha. 20 tane de dayav sahaba, Cavan sahaba, 30 yaşın içindeki sahabalardan 20 tane atlını evlerine veriptir. Neçe kilometre haberdar olan gidin, yoktu düşman bağım yoktun, yol açtan gidin deyiptir. فأحرم صلى الله عليه وسلم من ذي الحليفة ولبس لباس الإحرام وصلى هنالك ركعتين. Oham Resulullah can Medine-i Münevvere'den çıkan yerinde Zülhuleyfe diye şu mahal mescidi de var. Şu tağda gusledip 2 rekat namaz okuyup ihram egin başını giyip oham mübarek diyetine minip lebbeyk Allahümme lebbeyke lebbeyke la şerike leke lebbeyke innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek uğramak çoğurttur sahabeler bile. Mekke-i Mukarreme'de damak çalacak diyeler de var. Onu sürüp alıp gitiptir.
Fakat lebbeykan manasını aydeyin vakt tamam boluşdy. İnşallah Resulullah canın umra uğrayanın gurrunun iyidini inni keyifde aydar. Lebbeyka näme diýdi kan? Lebbeyka qawqulağasın. Umra giderler, hacca giderler. Bu hem nämedin ýadymyzda bar, her musulmanyň ýadynda bar. Hac etmek we umra etmek. Lebbeyka diýip öň araňda daýdylýa, bir çağırýa, lebbeyka. Men hytmatda diýdi. Imma lebbeyka Allahumma lebbeyka. Ana muqimun ala ta'atika diýdi. Lebbeykan manasy şu. Mun ahun ya qariya etmiye. Şu umre diýen öz agzy bilen aýdýan kepşi. Lebbeyk Allahumma lebbeyka. Hudaya ana muqimun ala ta'atika. Men mydam sen buyrugyna teginne dunna gözüne diýdi şu manasy. Bala umrasynyň gurrungy. Sonra mirak barya ya öwnçe ya sonra Medine-i Munawwara barylýa. Otada näme? Resulullah jana ziyaret edilýär. Näme diýilýär ziyaretde? Esselamu aleyke eyyuhan nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey Resulullah, sana salam bolsun. Men öz salamymy ýetirýän, men sen ummatyňdyr diýdi. Ve kavmymyň da salam ýetirilýän de salamyny ýetirýän dip aýdylýan kepşi. İkide hene ulaqan wa'de wallah. Şi zor bir gurrun däl ha. Dogry şu umre diýäniň öz agzyndan çykýan kepleşiler. Hudaýa wa'de berdi, lebbeyk Allahumma lebbeyk dip. Hudaýa näme diýsen, men sen buyrugyňa teginne halalyň halal bilip, haramyň haram bilip ýaşap beren mümin musulmany kamil men diýdi ha. Umre diýen dogan, umre diýen aýal dogan. Hacca diýen dogan, hacca diýen aýal dogan. Hem Resulullah wa'de ber gaýdylýa, hem Hudaý üçin otada aýdyl gaýdylýa. Lebbeyk Allahumma lebbeyk. On adyna ulaqan ibadat diýilýär. Hac bolsa diniň sütünniň biri. Umre de bolsa ömrüňde bir gezek sünnet. Ahmal geçýär, on geçýär, on geçýär, wagt tamam gellikdämi o bagara. Mesir ütgetmäýdiň. 2 ay 3 ay geçýär, ýatdan çykarmaýlyň umrany. Lebbeyk Allahumma diýdi kabir. Resulullah salam berdik. Şu ýerde elhamdülillah bay gidilýär. Gelenden sonra bazarın şulukluğu, zindigiň şulukluğu dip 3-4 ay geçenden sonra yuwaş egin maşyny, yuwaş böğrüni aýryp, yuwaş mescidini aýryp, yuwaş arasy gizmetini aýyrsa, Hudaý üçin dogry da däldir. Muni ahun ya qaryň aýdan gurrun däl, özüniň agzyndan çykýan gurrun şi. Sofalla ýaryşan bu barada ay ýerine ýetirip aýdypdyr, şonu aýdyp tamam edin. Çykarmagyl agzdan kılmasy işni Çıkarmağıl ağızdan kılması işini, kılar men diýme gollan gelmedi işini. Etmediği işin näme dip men etýän dip boýnalýan dipdir. O başarmajak işin näme dip boýnalýan dipdir. Çıkarmağıl ağızdan kılması işini, etmediği işin etdim diýme. Kılar men diýme gollan gelmedi işini. Başarmajak işini yalandan gıýgyryp aýtma dipdir. Hilaf etken zebullardan zebunlar. Bu dünya o dünya sernegunlar. Hilaf etken zebullardan zebunlar. Bu dünya o dünya sernegunlar. Wa'de berenden sonra 3 ay geçdi dip wa'desini etberen adam dünýäsinde dohar bolar, ahiretinde dohar bolar dipdir. Hilaf etken zebullardan zebunlar. Pesinde pes bolar dipdir. Bu dünya o dünya sernegunlar. Resulullah can lebbeyk Allahumma lebbeyk diýip gidipdir. Ve biz de şu sünnet diýip aýdýar, adyny telbiye diýip aýdýanlarla, telbiýäň ýerinde gaýym durýalyň, we Hudaýdan da kömek diläýin. Hudaýa biz şunda gaýym durýaly. Hudaýa gowy ýoldaş, Hudaý üçin bernamalar, Hudaý üçin tefsirler, Hudaý üçin Resulullah'ın ýaşaýyşlaryna şizirek bir mübarek jeleseli, iman, ilm, nur seçilip duqaş olan kadryny bilip barýandan bolýyn, we imanym saklaýandan bolýyn diýip Hudaýdan dilemekde lazımdyr. Hudaý Taala iman abreyden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala marizlerimizde şefa bersin. Musafiratda, gurbatda, müşkilli dogolla. Hudaý hemmelerini asan etsin inşallah. Hudaý Taala rahmat qarlar, ýaglar iýberdi. Hudaý uzogyny, dewamyny, ahiretini hayır etsin can Hudaý. Hudaý rahmat ilnet bersin. Bir günahkar bende Hudaý Taala da Erhamur Rahimindir. Hudaý Taala öýdi bereket bersin inşallah.
Yurdumuz emniyet bolsun, parahatçılık bolsun, dinimiz, dünyamız abatlıkta, ulamalımız ve milletimizin ağzı birliğinde yaşayalım. Bir alham 3 kul huvallah, Sure-i Felak-u Nas koşup, iyi vatanımıza dua edelim, okuyuverim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah. Seyyid ahun hoca ben. Yok. İlahi amin. Davud ahun dua et. İlahi amin. Katır müşkilli doğulmuz vadiptir. İlahi amin. Huday yarı olsun. İlahi amin. İlahi amin. Marizlara müşkilli doğullu. İçeride daşarda hemmelerine dua ediyor. Kabuller inşallah. Allah Teala'dan kat umidi vardır. İlahi amin. Amin. Ya ilahel alemin. İlahi amin. Hudaya rahmetinden umidi var. İlahi amin. Amin. Ya mucibed da'avat. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun.